Bes salawat okymakda Rasulullah janyň mähebbeti, Rasulullah janyň dogasyna şirket etmek, Rasulullah janyň berekedine, şefaatyna girmek bardyr. Pygambarymyzyň özi aýdypdyr mübärek hadyslarynda, Kyýamatda elim çermäp, aýagym çermäp, bilim guşap, köfriň agzynda, Syrat köfrüde, mizan tarazuda heýwere ummatyma arka bolup durjakdyryn diýipdir. Şonda bir towar adam bar, Terezide amaly salyhlar çekiljek, emmä sogaby az geljek. Oham muny Hudaý saklasyn, Allah Tagalaň gahary siňen ýerine gaşyn iberiljek. Oham şonda men aýtjak dur häzir diýip. Bir kagyzy tereziň üstünde goýjak, oham agyr boljak. Bu näme? Rasulullah jana okaýan salawatyň. Şoň menen agyr bolup, ýene ony alyp galjak. Ine muňa diýýärler şefaat etmek. Hany ozal salawatymyň terezide çekilmedimi? Sogaby çekildi ozal. Häzir ýöne şefaat etmedi Rasulullah jan o barada. Ozal çekildi sogaplary, salawaty, hemme namazlary, ybadatlary. Ýöne az geldi günäsinden. Emme indi Rasulullah jan bilini guşap öe oturmagy, Hudaýa maňa salawat okypdy diýip diläp almagy indi bir üstüne gelýän, muňa adyna diýýärler şefaat. Muňa diýýärler Rasulullah janyň kömegi. Muňa diýýärler Rasulullah janyň arka bolmagy. Abdurrahman ibn Awf diýen sahaba aýdýar, biz dört-bäş nefer garaz Rasulullah janyň ýanynda bolardyk, işi düşse kömekleşer ýaly. Bir gün bir çykyp gitdi, bir bagyň içine girdi. Biz-de yzyna düşüp gitdik. Men-de yzyna düşüp gitdim diýýär, bagyşlaň, bir özi. Bardy namaza durdy-da seždeden galmady. Galmady, galmady. Men-de gözläp durun, aglamaga durdum diýýär. Bir galmaly wagty Resulullah janyň hemişe seždesini bilýärdim, galmady bu gün. Aglamaga durdum, aglamaga durdum, şol öňki gümän jany çykdy, mübärek ruhy çykdymyka diýip pikrime dolşa gelýär. Oňam Resulullah jan seždeden kellesini galdyrdy, namaz okyp boldy, görse men aglapdym. Abdurrahman ibn Awf näme bolýar diýdi. Onda ýa Resulullah hemişeki seždeden kän seždede ýatdyň, men şeýle zat ýüregime düşdi. Onda aýdypdyr, Eý Abdurrahman diýipdir. Jibril perişde geldi diýipdir. We maňa habar berdi, Eý Resulallah, aýa hoş bolmaýaňmy sen? Hudaý aýtdy, Allah Taala aýtdy, her kim saňa bir salawat okysa, Allahümme salli ala Muhammed we ala ali Muhammed diýse bir salawat okysa, men Hudaý şoňa on ýerden rahmet gapaşaýyn şol adama diýip aýtdy. Men-de şoňa begenip, bagyň içine girip, hiç seždeden kellämi galdyrasym gelmedi, şoňa hoş bolup diýipdir. Seždeye şükür etdim diýipdir. Iň Hudaý Taala adamyň ýakyn bolýan wagty seždede, mende kellämi galdyrasym gelmedi diýipdir. Hi, asyl galdyrasym gelmedi şoňa begenip, meň ummatymdan çürim bolan rahmaty diýipdir. Ine bir-de aýat, Ýa eýýuhellezine amenu, eý iman getiren bendelerim, sallu aleýh, şol Muhammedur Rasulullaha salawat aýdyň diýipdir. Hudaý Taala emr etipdir. Bes, hökmi näme? Her musulmanyň boýnuna lazym, farz, bir towar ulamalar wäjip diýýär, ömründe bir däne salawat aýtmak. Emme fykh hanafyň berýän jogaby şi. Ömründe bir däne salawat aýtsa, boýundan borç aýryldy. Indi bu wagyzlarda, toýlarda, aýatlarda aňyrda-bärde eşitýänleri näme? Ony aýdyp dursa, berekedi, özüniň sogaby, Resulullah jana mähebbeti artyp dur, ýöne aýtmany bilen günäkär bolmar, wäjibi terk etdigi bolmaz diýip-de, köplerçe fykh hanafyň ulamalary şeý diýip aýtýarlar. Bir gezek aýtsaň boýuňdan aýryldy, emme her gezek aýtyp dursaň, ýaňy gürrüňler geçdi, ol üsüsine bereket, üsüsine dereje boljak. Allah Taala Resulullah janyň mähebbetinden hiç haýsymyzy daşaltmasyn inşallah.